Salam mehribanlar. Ana haşy gün Kerket Rak Medeniyet Merkezinde yurtumuzda belli olan şahirler biri Yavrum Saparov'un döröçülük yatlama akşam geçirdi. Şu döröçülük akşamını birisi yadına geçirmek için miras teli yayılımının ruhu çırağı matır yetleşiginin döröçülük toparlayalım. Ana şu gün senin yanında duran mihmanımız miras teli yayılımının edebi drama bölümünün müdiri Tadevul Nurmaniyedova. Sizin adınız sonumuzda ilk ölen Türkmenistan'ın arkadan jurnalisti deyip tanıyar. Benim yurtumuzda belli olan şahirleri, yazıcıları, dürücülük eliminde iz koyan büyük şahsiyetlerimiz deyilsem yalmışlarmış olarak ömrü dürücülüğünü halka yayıp ösüp gelen yaş nesli yaktırtmak maksadı bilen alıp barayan şu getleşinizi görüntümüz şurada doğrusunda bir görünüm vereyseniz. Ardından ruh sıvayı getleşimiz ve mehriban arkadaşlarının hut öz kalbinin aydınlığını uğrardı. Şunu bir özen edindik. Kahraman arkadaşımız şeyler edildi. Milli miras insan kamilliğinin gözü başıdır. Gözüllüğün hem nefislerin altın açarıdır. Merdane pederlerimizin dörüdenleri bizim cemiyetimizin ruhu çırağıdır diye. Kahraman arkadaşımız yine de şeyle diye, biz en doğu eserlerin önüne başlayacağız diye. Şeylilikte en doğu eserleri dörüdönlüğün önüne de başlayıp onları yağıtlar, hatiralar bilen bizim halkımız var. Kahraman arkadaşlarımız adamın zihnini atı ulu sarpa koyanlığı için, vatan için iyi şetirip giden adamların edebi miras, alımı miras koyur, Sungatın islenip uğrayı, halk huzurunun islenip uğruna da üye boşlu, zahmet çekip halkımızda kamil tecrübeni miras koyup giden adamların hem medinin ömrünün, dürücülüğünün, tədeden ömrünün, çoğumur ömrünün, onu koy nesillerimize de yetsin diyen maksat bilen inegden ruh çırağının yetmişimizde tayyadayat, bu kadar Kerki şehirine, Kerkin medeniyet öğününe birine şu an mihmancılıkta bu yerde şahir, tercümeçi, ustad, muğullim, yazıcı, Yavan Saparov'un doğruluğunun 75 yıllığı münasebeti şuna bağışlar geçirilen görücülük duruşluğuna kamat geldi. Ruhu çırağın bekleşenlerin görücülük toparlayan bu yerde şahirin oğuzunda varıp onun söyleyen tebligatında, onun eriyip oğuzunda, onun nesillerinin, neverelerinin arasında, oğudaşlarının, bu oğuanın, kadim çekir oğuzun mehriban adamlarının arasında olup birine şahirin ömrünü, görücülüğünü ömrünü görürüz. Şahirin boşkularında kahramanlar var. Ağı derya, yani değerli derya, ceyhun derya, qarogum sehralığı ya da yine şahirin oğuzunda şeyde bir kocaman tut var iken, ol bir yarım akırda yaşaktır. Şahirde kocaman tut ve qarı ene ahtı boşku var. Şol şeyde bir öğrene çekti beni. Okan mekterimde, şu dövrükte bir vaktlar, öz uqatlı mekterimde şahir, Mahmurad'ın Kırk Melülük Üniversitesi'ni tamamlayıp gelenden soň yine de şu yerde normal işe başlattırken o zaman edir şu mekterin töwerüne de yaşattır şu döwür. Mahrakat çağıralı geçen oğuzumda şol kocaman tuğdun yanında varıp bir eğlenlik sebebi şol kocaman tuğ şahirin dürücülüğünün kahramanı. Yolun geçip barıyakam ol tuğ edir kolunu bulak teni çağırır yanlar. Onun güllürece deyip bir oğuzda yaşayan qarı ene var eken, ol 100 yıl yaşattı. Onun qarı şol eneğini güllü diye de şahir şeyde diye de 100 yaşap baryan ene şol tuğdunun men bilýärdim diye şol ene. Yani ikilim döwründen bilýärdim diye de şol demek ol 100 yaşap geçen bolmalar şol tuğdun. Aytmaklarına göre o adamlar has irräkden var şol diýerler. Onun hemen bir düşünjen şahir orta çıkarıya uzak yaşamaklık boyu. Yönü qarı enen dilinden aýdýarda öz dertdeşim, öz den duşlam, öz heterdeşim bolsa ýaşy. Şol 100 yaşap gören eni şol tuğdy özüne heterdeş taýypdyr. Hem şol akaryatdan madama şol gadim çekirde yaşan, uzak yaşan, köp yaşan eni
şoň düýünlik akalyapdyr, suwalar eken, keçedini düşätmidi ama çay içer eken. Şolar ýa täzin wakalardan dolu eken şahyryň eri bolmasy. Ondan bir andan gelenmede şu kerkäge gelip ýerenlerden dörüpçülüğünü okap gelen adam şeyde bolýar diýip düşünýär, bilýän adamlar. Biz tebigatdan şahyryň kalbyny görýärdik. Şu tebigatdan onun göwnüni görýärdik, ýüregini görýärdik. Dogrusyny aýtsam, şahyryň özüni görýärdik. Özüni görýärdik. Sebäbi şahyryny siz bilýänsiňiz, 1 ýaşyndan ejek aýrylýar, 3 ýaşyndan atak aýrylýar, kakasy. Şahyr yetim ösýär. Ýöne şygyrlaryny okagda görýärler, şahyryň elesem, atasam, ýakynlarym, hemmeten kostlarym şu töwerege kelýär eken. Any derýär, Garadym sehrasy, bu ýerlerde ösýän ösümlikler, gadymy baglar, mahlasy kostlar şu ýerim kelýär eken. Eger arzu makul görseňiz şu goş gelmen okap bereyim size. Eni arta goşgy var. Tolgunman okabam bolmaýar, tolgunman dinlärim. Ýalan saparsyň goşgy. Ýalan saparsyň goşgy. Eni ejem Ogulmurada başlaýar. 1 ýaşynda şahyr ýalan sapar 1 ýaşynda dünýeden hoşlaşyp eli tartany ejek ýaly. Arzulap ýetsende sen ak süýdüňi Kucağımda yatıp emmedim enem. Adam başı daştın katı deydim mi? Yatlayarım şunu demmedim enem. Evneçe gün ayrılığın lağırı, ay geçtikçe, yıl geçtikçe ağrarlı. Bilsen, menin sen oğlunun ömrü, mağa olan ahlasından nurarlı. Arzu ediyen, bir tirsenine kalsana, sonra Eziz oğlum hallarım niçin, hoşumda değil, düşümde bir gelsene, ocağımız benim, işimi açıp. Ne görýänmi, keçgeden apballaşan, durmuş ağır edipdir şahyr, 1 ýaşynda kal. Sen bilen oga, ejem gidýär, sen 3 ýaşynda, atan gidýär. Ondan sonra nähir onun şahyr çıkan oğul öz enetine yüzlenýär. Ýöne şahyrymyz ýetimdir, biz bir zat hükman aýtmaly. Bizim döwrümüz, döwletimiz, halkynyň, watanynyň edebiyatyndan, milletin edebiyatyndan öýüz goýup goşun diýip giden şahyrlar, dostlar, bizim döwletimiz, bizim watanymyz, mehriban arkadaşymyzdır. Arkadaşy rahmat ýerdarymyz bu ýoly, asylly ýoly, köpdes ýoly dowam edýär. Bizim ruhçylaryň gepleşigini şu ýakyn günlerde nesip bolsa ýaýrymyna getirilip maksat edilýär. Şular ýaly bir kalbymyzyň aýdanlaryny halkymyza getirmäge, ötünler barda gepleşikler taýýarlar. Nesillere getirmäge de mümkinçilik berýär. Arkadaşlar ahraman ýerdarymyza şular ýaly şahsiýetleriniň, ustadlaryň ojagyna oturup, olaryň ýerine borup, olaryň çağaryp geçen ýerlerine borup bir alkyşlamagy ýoldaýar. Koy kahraman arkadaşları, kahraman ýerdarymyň janlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun. Täze doğrudan kahraman arkadaşlarımız, kahraman ýerdarymyz watan süýlen bize misgap etdi. Täze watany süýdüňçe şu ýurdumyzdaky alyp barýan bu işleri götürüp barýar. Diýmek biz her birimiz öz alyp barýan birliklerimizde her birimiz öz ornumuzda watany süýüp, watan üçin, halk üçin, hormat prezidentimiz üçin, kahraman arkadaşlarımız üçin şu işleri ýerine ýetirýär. Sizin döwletçilik toplaryň hukukçylaryň gepleşigini halkymyz uly joşgun bilen kabul etdi. Şuň gün hukukçylaryň gepleşigi ýaýrymda goýberýärdi. Her bir fany, her birimiz uly sabırçylyk bilen barışýar. Ýöne menim şu ýerde ýene bir sowal beresim gelýär. Halipalar barada ýakýar. Bizim özümizin mesleğinin arkadan jurnalisti. Şu döwletçilik ädemine, ikinji ädem gadynymyz bardy görünýär. Men bitirip boldy. Arkadan jurnalisti diýdim-de. Mehriban arkadaşymyzyň biri berin mümkinçilikleri, öz halkyny, adamlary, zähmet çekýänleri, hoslar durmagyna, arka durmagyna
bir şeyle üstünlüklere yettik. O hemmemizde düşünükli. Eger de biz şu etmişliği gördük, eger de devlet bizi, vatan bizi kollamasa, arka durmasa, arkadağımız kolsar olmadık olsa bizim bu çekin zahmetimiz hiç görünmezdi. Demek ki o mümkünçilikler gördü bir yerde, tarihte öğrenildi yani şu öğren doğru, anık, şunur öğrenim şey diyen, şol esasında nesillerin tergiyecilerin kalanını diye. İne bize devletlerin mümkünçilikler var olansam, vatanına bize arka var olansam, biz şu üstünlüğe yetip bilenler. Men jurnalist kavalan yuvasım, oğuzlarımızdan, Mehraman Ecem bilen aramızdaki söhbetleşliklerden, adamlara yakın olmak hakkında çağı kalbinin arzularından şiirlere başlattı. Men bir vakitler diyerdim çağı kalb, Ecem'in jurnalist olacak diyordum. Belki de o vakit men hakiki jurnalistin niye hil olmalı hakkında doğru bilyenim derler. Yani öyden okula mektebe katnadım. Görpeceği oğlu çağı, oğlu çağısı, sade üyüm kıyırı, dayhan maşkalan terdendi. Ama mektebe gidip eliyatemim yolu o adamlardan kabat gelirdim, salam verirdim. Kimse de bir zatlar sorardı, soğan verirdim, benim onlara cevap verirdim. Mektepte geçilen sapaklar, sınıftaşlarım bilen, moğlumlarım bilen, aralıktaki görünümlerdim. Hemmedim gelip ondan ben öyde Ecem'e görünüm verirdim. Yine şu görünüm vermekle de oran böyle sorun oldum ki. Ya da öyden çıkıp, çağırkan, mektebe var yakan aralıktaşta yürüyip giderdim. Gavat gelen vakaları bilen deminden ünüs vermeyen geçmerdim de yok ma saklanardım, soğurardım, soğarlara da o adamlarına cevap verip geçerdim. Şeydip yine iyi de gelirdim. Men fikir ediyen şu çağalıkta adamlara yakın olmak, soğarlara cevap vermek, onlar hakkında sormak, şu zatlar gurrun vericilik, şular belki de meni jurnalist olmaklığa taraf arzularının şiinelemene kömek edenler. Belki de men şeydi diyen, orta mektebe okuyarken 10. sınıfı tamamlandı. Türkmen dili edebiyat sapağından düzme yazanda şonun alan 4 yıl meni jurnalist olmaklığa hasken doğum verip, huzur verip, gayrat verip, maksat koymamı getirdim. Doğru. Hadi bir sizden şu ruh çırağının aklı gitmişinizin üstü bilen jurnalist olmağa niyet edinyen, jurnalist olmağa yüreğinde arzu etyen yaş nesliniz sizin her bir halifanın dine bir ömür dörücülüğünde gözleri işlerinde eğitim düşmanın adamçılık hasiyetlerini halkın içinde ne yaşattı, köpçülüğün içinde ne gelip özden alıp baktı. Sebebi şol adamçılık hasiyetlerim adamın dörücülüğünde görünmeyen kediyendi. Şulatlan ehlisini çıntkap gözler işleyen üstü bilen kıysacık gitleşiklerden ulu gurrumlu, ulu cevapkarçılık bilen çimleşen gitleşen üstü bilen ehlimiz sonuç edip yaş neslimizden jurnalist olmanı niyet eten yaşlarımızdan görüp sizden öğrenen kediyenini jurnalist olmanı niyet edinmeyen yaşlarımıza ne maslahat verirsiniz? Arzular bizim kalbimizde dörüsü döre gelsin. Ya da onlar maksadına yetse de yetsin yöne hakiki jurnalist, vatanın jurnalisti olmaklık için yaşlarının şeyde maslahat verilmeli. Ahlas arzu ol gerek. Yani üstünlüklere yetmek için, şol kârın hünärın hakiki iyisi olmaklık için yaşlara yüzlenmeyene vatanı sevmeli. Vatan senin kovsarın olmasa, vatan senin arkanda olmasa, sen arzulan aman, olman kalıp biler. Birer neyce rahmet çektiğin çekilir. Vatan sana ünüs vermedi. Sen çektiğin rahmetini bakalandırmasa, onu öz ol arzuluğuna karnılan batı mümkün. Bu hakikattan bir şeyler. Türkmen kıydığına jurnalist olmak ansat değil. Türkmen denen için jurnalist kâr saylap onu gitmek ansat değil. Birazdan Türkmençilikte devam edip gelen bir uyum hakiki Türkmen ecesi olmak, bir uyum Türkmen kıydı olmak, hemen yurdun telejurnalisti olup bilmek, bular bir-birinden birazcık uzakta olsa da
Yöne bize döwletimiz, watanymyz, mehriban arkadaşlar, gahryman ýerlerimiz özü hossar duran soň şol ikisi bir oljakda amal bolýan eken. Şoň üçin gelin inniki geljekde jurnalist bolmakla arzu edýän ýaşajak nesillerimiz watanymyzy söýýär. Watany ýürekden söýsek, ähli arzularymyz hasy bolýan eken. Doğru etýäňiz. Täzewil mudama watan üçin edýän işlerimizde size üstünlükleri arzu etýär. Bize seretýän tomoşaçylarymyza hem watan üçin alyp barýan her bir işin oňy netijesini berýändigini ýene bir ýolda ýatydasyny berýär. Täzewil şeýle bir giňişiň görünüşleriniz üçin köp sag bolun. Size ýene bir ýolda döwletçilik äliminde üstünlüklerini ýar bolmagyny arzu etýär. Goýulukçylarym bundan beýlekim özüniň uly göwrümli işleri bilen halyklaryny ýaklamakda hasta netijeli işlemeklerini arzu etýär. Sağ olun. Şu arzularymyzy bir geljekde de amal etmek üçin mehriban arkadaşlar, gahryman ýerlerimiz janlarynyň sag ömürleriniň uzak bolup, bizim başymyzda durup, bize arka durup bolsa, durup geljekki ilerlejek işlerimizde hemmeýärde hossar bolup durmagyny arzu etýän janlar sag bolsun, ömürler uzak bolsun. İyi günümüz için, adamlar için tutgan tutumlu işler olacak. Size de döwletçilik üstünlükleri hem rahatsın. Sağ olun. Mehribanlar bize döwletçilik akşamında devam edýär.